Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başyny Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalar bilen tanışadýas. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň belin serkarda başdy, Gurban Berdimuhammedow buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda wedipe borçlaryny talabalar ýerine ýetirmän, işte oýberin kemçilikler üçin İçeri İşler Ministri Çaqiyev Mehmetxan Berdimuradoviçe berk kenç ılan edildi. Kimde yol verilen kemçilikleri qyysky wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky hedef duýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň belin serkarda başdy. Gurban Berdimuhammedow buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda wedipe borçlaryny talabalar ýerine ýetirmän, işte oýberin kemçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy Huday Quliyev Maksat Agymradoviçe berk kenç ılan edildi. Hormatly prezidentimiň taýsir taýlarlary bilen giň gerimli maksatlamalaryny ýerine ýetirmek üçin hemme şertlerdir mümkinçilikler döredilýär. Şonuň netijesinde özgörtmeler maksatlamalary üstünlikle amallaşdyrylýar. Bu wagtda ýurdumyzda giňden ýagynylan guruluşyklaryň zerur bolan guruluşyk ferişteler bilen bökdönşi üpsün edilmegi aýratyn bellenme münasipdir. Hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyna düýpli özgörtmeler ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzda giň gerimden alyp barýan guruluşlary gerekli guruluşyk ferişteler öňçületme urununda möhüm işler ýerine ýetirilýär. Ýurdumyzda ýa-da ösürmek hem giň möçürli özgörtmeleri munun welekde üstünlikle amalaşdyrmak işleri dowam ettirilýär. Şunu ýeri guruluşlary şolsanda Ahir vilayatynyň täze durumduruş merkezini gurmak uruny ýaýanylan işleri guruluşyk önümleri hususan armatur bilen bökdönşi düpçenetmek babatda da ýygydarly taýlar edilýär. Şeýle işleri daşary ýurtlardan gerekli önümler getirmekde de üstünlikle amalaşdyrylýar. Desgalary gurmakda möhüm bolan armaturlaryň hadar deňleriň üstü bilen kuwatly ýük gemleri arkaly gelip gowuşmagy mümkin edildi. Ahir vilayatynyň täze durumduruş merkeziniň desgalaryny gurmagy niýetlenilen bu guruluşyk önümleri halkara deňiz portundan demir ýol ulagary arkaly urdulýar. Türkmenistanyň halyk hojalyk toplumyny senagatlaşdyrmaga ýurdumyzy dünýäniň ösen döwletleriniň hataryna çykarmaga tarap urunyň üstünlikle amalaşdyrmagy bilen baglykda milli ykdysadyýetimiziň esasy senagat puduklarynyň öz ösüşinde kuwatly iterge eýe bolanyny aýratyn belläp geçmek gerek. Milli liderimiz watanymyzyň beýik geljeğiniň şanyny döwletli işlere amalaşdyrýar. Ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň durnukly ösüşini üpsüne diýen giň gerimli başlanýyşlary öňe sürýär. Hemem olaň iş ýerine durmuşa geçirmek wagtyna uly tagalla edýär. Ahir vilayatynyň täze döwrewab idaraç merkezini gurmak bilen baglanyşykly başlanýan döwlet başlygynda degişdir. Vilayatyň döwrewab idaraç merkeziniň taýsamasy hormatly prezident bilen tapşyrygy boýunça taýýarlandy. Häzirki wagtda bu guruluşyk meýdançasyna puduklaryň idara kärhanalaryň buýrmasy esasynda köp sanly idara binalary gurulýar. Täze vilayat merkezini gurmak işine ýerli hususy kärhanalar hem işe gatnaşýarlar. Olaň ahlasy işler netijesinde häzirki wagtda 5-7 hem 9 gatly ýaşaýyş şaýlarynyň guruluşy işleri döwrüň ösen talaplaryna laýykda alınıp barylýar. Guruluşyň gyzgalygyny diýen ýerine desgalarda beton goýmak hem demir örmek işleri ýerine ýetirilýär. Häzirki günlerde işleň ýokary diýip güne alınıp barylýan bu guruluşyk milli liderimiziň durmuş ykdysady syýasatyny üstünlikle durmuşa geçirmeginiň ýolunaky möhüm adymdyr. Oň esasy uğry halkymyzyň amatly ýaşaýyş üçin aňrybaş şertlerini düredilmek bolup durýar. Häzirki günlerde ýokary diýip güne alınıp barylýan guruluşyk işleriniň ählisy döwletimizi ösdürmek boýunça biziň dürüjlikli strategiýamyzyň hakyky meýwelerdir. Ýurdumyzda türkmen halkynyň her bir maşgalanyň, garaşyk watanymyzyň her bir raýatynyň awadançylygy hem bagtyar durmuşy esasy ileri tutulýan ugurdur. Hormatly prezident bilen taýlaty bilen zerur önümlüň bu guruluşy üçin satyn almagy, Ahir vilayatynyň durmuş merkeziniň guruluşyny işleň ýokary diýip güne alınıp barylmagyna şert öredýär. Muň üçin guruluşçylar hormatly prezident bilen hoşallyklaryny bildirýärler. Amalaşylýan işlerde milli guruluşyk önümleriniň ulanylýany hem aýratyn bellälikdir. Bu önümleriň ýerli çygymalary esasynda özümizde taýýarlamagy, daşary ýurtlaryň getirilýän degişli haritlaryň orun tutýar. Muň özi guruluşyk işlerini giň gerimde alyp barmaga mümkinçilik berýär. Belenirşýäli häzir ýurdumyzyň ähli sebitlerini milli liderimiziň başlanýagy bilen durmuş we önümçilik maksatly döwrewap desgalan giň gerimde guruluşygy batly diýip günler bilen dowam edýär.
Olong ýokary hili gurulmagy ýurdumdan hünärmenleriniň öz tejribesini artyryp, işleri ýokary derejede ýerine ýetirmäge uky plan görkezýär. Haşaň ýaşaýyş şaýlarynyň ak mermerli durunurş binalarynyň, kärhanalaryň innowasion tasamalary edýid watanymyň geljeki urny, guruluş we gözellik taýdan ötüşine täzeçe teretmäge itergi berýär. Häzirki döwürde Türkmenistan sadaşlyk we okunly ötüşini üçin etmeň ygtybarly binýadyny emele getirmek maksady bilen guruluşyk pudugyny ören uly maýy goýumlary gönükdirýär. Häzirki işleri ýurdumyň guruluşyk senatynyň ägirt uly kuwatyny, oňy önümçilik binýadynyň innowasion düzümini, şäher guruluşynyň maddi enjamlaryň mümkinçiligini hem binagarlygy, häzirki zaman şäher we uly düzüminiň kemale girişine aýdym görkezýär. Hormatly prezident tarapyndan başlanan toplumlaryny durmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrmaň çäklaryny tutuş ýurdumyz boýunça ýaýbanlanyrlany giň gärmli guruluşlary ýokary hili guruluşyk önümlerini barha artýan islegler şertlenirip, ýerli çymalyň esasynda olary öňürmek ulgamyny depkinli ösürmäge iter berdi. Häzir muňözi milli ykdysatymyzda senagatlaşdyrmagyň möhüm uğurlarynyň biri bolup, dünýä ilminiň hemem tejribesiniň öňde barjy gazananlaryna daýanýar. Şuun, gönü video aragatnaşyk arkaly Türkmen özbek siyasi geňeşmeler geçirildi. Geňeşmeleriň marşyna iki tarap bilen gün tertibiniň meselelerini giň toplumuna seredilip geçirildi. Duşugy ýurdumynyň wekiliýetiniň düzümine sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar hemde energetika ministrlikleriniň, Türkmen Gaz döwlet konsernyň şeýlede Türkmen demir ýollary we Türkmen howa ýollary agentlikleriniň ýol başlary gatnaşdylar. Özbek tarapyndan suw hojalyk maýy goýunlary we daşary sowda energetika ulug ministrlikleriniň Transgaz paýdarlar jemgyýetiniň ýol başlary gatnaşdylar. Milli liderimden belleşýäli Türkmen özbek döwletara syýasy gatnaşyklarynyň ykdysady hyzmatdaşlarynyň mazmuny we uğurlary toplumyň häsiýeti eýi bolmalylar. Alalaşylan baş uğuru we bilelikdäki hereketleriň ýakynan utgaşdyrmasyna olaryň iki halkyň uzak möhletliğin bähbetlerine esaslanmalylar. Hutşundan uğralyp öýdary düşünmek we konstruktiv ýagdaýda geçen duşugyň gün tertibine dostlugyň we hoşnetlik goňşulygyň öňden gelýän däplerini esaslanýan we açyklyk hemde netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini ýoly goýulan iki tarapdaýyn gatnaşyklary mundan meýlekde berkitmeň we ösdürmeň meseleleri ýerdirli. Bellenşýärli soňky ýyllarda däp bolan döwletara gatnaşyklary täze göterilişe eýe bolýar we depkin ösdürilýär. Muňa iki ýurdun döwlet başlarlarynyň arasyna geçirilýän iri-gidel duşuklar we gepleşikler şeýlede durry derejelerde şol sany iki ýurdun daşary siýasat edaralarynyň arasyna gatnaşyklaryň depkinni artýany gam aýdyň şaýatlygy diýär. Bu bolsa netijeli hyzmatdaşlygy ähli ugurlar bilen işleňleşdirmäge günden-gün ýardam edýär. Bizim döwletlerimiz sewti we global ösüşiň ören möhüm meselelerine ölçemeleşmelerini, döredönlerini, pikirdeşler we jogakbar hyzmatdaşlar hökmünde çykyş edýärler. Awraýly halkara guramalarynyň käbir sewit düzümleriniň çäklerine tutýan orunlaryny utgaşdyrmakda anyk gural işlem tüdürli. Iki ýurt tarapyndan hem öňe sürilýän teklipler we başlangyçlary öýdara gollamak tejribesi ýoly goýuldy. Şunun bilen baglanykda duşatnaşlar netijeli syýasy gatnaşyklara agrarlygyny tasdiklap, döwletara görnüşini şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň garaşy döwletleriň arkalyşygyna agza ýurtlaryň araly halat etmän halkara ganasynyň we beýleki guramalaryň çäklerine taraplaryň geljekde de netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge öýdara gyzyklanma bildirýänliklerini ýoktadylar. Serhet ýaka hyzmatdaşlygyny giňeltmek aral maksatlaşylan meseleleriň biri boldy. Şunu Türkmenistan bilen Özbegistan oňyn orny eýleýärler hemde bu meselede ýakyn hyzmatdaşlyga taýýardygyny görkezýärler. Hormat prezidentimizden belleşýäli bizim ýurdumyz sewitde suw energetika meseleleriniň halkara hukugynyň umumy iqrar edilen kadalary, her bir döwletiň bähbetlerini hasaba almagy we halkara guramalarynyň şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň gatnaşmagy syýasatyna çözülmeligini hemişe noktaýa. Milli liderimiz bizim döwletlerimiziň öňünde iki tarapdaýyn hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini has bolup peýdalanmak üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny hemişe belleýär. Munyň özi tutuş dewletiň parahatçylygyny, durnuklygyny hemde okuny ötüşini öpüşin etmek üçin uly ähmiýet eder. Şunun bilen baglykda odal gazananlar iki tarapdaýyn alalaşyklary iş ýüzüne durmuşa geçirmek boýunça pikir alşmalaryň çäklerine geljek uly ugurlaryň bir näşet boýunça odaly bilen ykdysady, energetika, uly kommunikasiýa ulgamlaryna netijeli gatnaşyklar işleňleşdirmek üçin ähli şertleriň bardygy bellenildi. Däp boýunça döwletara hyzmatdaşlygyna sewda gatnaşyklaryna elle tutulýan ähmiýet berilýär. Bu ugurda anyk netijeler gazanyldy. Taraplar gatnaşyklaryň okuny depkinne saklap galmaň hemde giňeltmeň möhümdigini bilip, öýdara harit olanşygynyň meşhurlaryny artdyrmak hemde diversifikasiýalaşdyrmak, maýy goýunlaryny çekmek ulgamyna netijeli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek, dörli ugurlarda giň meşhurly taslamalara çykmak bardaky pikir aýtdylar. Ansan perwer ulgamy döwletara gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar.
Şunun bilen bagylykda taraplar Türkmenistanyň we Özbegistanyň dogonly halklarynyň taryhda emele gelen medeni hemde ruhy umumlygyna esaslanýan bu ulgamda däp bolan gatnaşyklary potolandyrmak baradaky garaýşlaryny beýan etdiler. Türkmen Demir Ýolları Agentligining demir ýolları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hemde Awganistan Islam Respublikasynyň ulaglar ministrläriniň demir ýol ulaglary edarasynyň wekilleriniň arasynda da video aratnaşyk kalamat geçirli. Akina Antkoy we Turgunly Hıra demir ýolunyň gurulşynyň taslamalaryny durmuşa geçirmek bilen baglanyşly meseleler arat maslahatlaşylan möhüm ugur boldy. Belenşiýal strategiki ulgamlarda şolsana ulaw ulgamyna iri düzümleýin taslamalaryň amala aşylmagy, Awganistana syýasy durnuqlygy kemale getirmek, oň durmuş ykdysadydan gaýtadan dikeldilmeginiň, sebäbi we dünýä hojalyk gatnaşyklar ulgamyna üstünlikli goşulmagynyň esasy şert bolup durýar. Geljekde Akina Antkoy demir ýol şahasyny Täjikistanyň serhedine çenli uzatmak meýilleşdirilýär. Soňra ol Aziýa ýuwaş umman sebitiniň ýurtlaryna çykar. Şeýrede maslahatnaşylar Turgunly Hıra demir ýolunyň gözleg işlerini geçirmek, taslamalaşdyrmak, gurmak we çeýniki ykdysady taýdan esaslandyrmak hemde maliýeleşdirmek bilen baglanyşly meseleler aral maslahatlaşdylar. Taraplar Akina Antkoy we Turgunly Hıra polat ýollarynyň wajypdygy barada aýdyp, olara täze logistik ugurlaryň goşulmagy bilen hadardan hindi ummany çen aralykda halkara ulag geçirgileriniň möhüm bölegi hökmündäki ornunyň potolanjakdygyny anam bildirdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň ýakyn günneger ýurtlar üçin azyk we owa hojalyk guramasynyň 35-nji mejlisi öz işine başlady. Video aratnaşyk ulgam arkaly goralan duşga Türkmen tarapyndan bir näçe düdümleriň şol sany owa hojalyk we daşky urşawy goramak, saglyk goraş we derman senaty, daşary işler ministrlikleriniň wekilleri gatnaşdylar. Online duşga gatnaşylar ýerigdäli tejribe alşynmagyň wajyp danylyk tap, halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge gyzyklanmalaryny ma'lum etdiler. Hormat prezidentimiň Türkmen dünýäsiniň nurany keşfini özüne jemleýän Türkmeniň döwletlik ýörlügi atly ajaýyp kitaby bagtyar raýatlarymyz üçin hakyky toý serpaý bolup, milletiň ruhy dünýäsine nur çaýdy. Häzirki wagtda arkadan prezidentimiň täze eseri bilen tanışdyryş dawarlary ýokur ruh bilen etdiňär. Gahrman arkadamyň Türkmeniň döwletlik ýörlügi atly çuňur many mazmuny wesenen täze kitaby bilen geçirilen tanışdyryş dawarlary oň gatnaşanlarda ýatdan çykmajak duýgular döredýär. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň merkezi idaratyna Mehriban Arkadamyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyrylyşy münasibetli dawral matlahat geçirildi. Ol Arkadagyň peşkeşi döwletlilik ýörelgesi pederliň ýol ýodasy nesilliň görellesi diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Aşgabat şäher gümrük kanatyna da hormatly Arkadamyň Mehriban halkymyza ajaýyp şat serpaý bolan Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Ol ýokary ruhlanetlige betlendi. Gahrman Arkadamyň täze kitaby bilen tanışdyryş dawaralarynyň giňden ýaýwanlandyrylmagy aýratyn ähmiýetlidir. Täze eser halkymyzyň asly däpleriniň dowamatlygyny alamatlandyryp, dünýä gymmatlyklaryna uly goşun paýgatly pederlerimiň şöhratynyň mundan meýlekde belende göterilmek uğruna edilýän tagalalyň aýdyň netijesidir. Hormatly Arkadamyň täze kitaby bilen Daşwy vilayet gazetinde geçirilen tanışdyryş dawarlary ýokary ruhlanetlige betlendi. Hormat prezidentimiň milli ykdysadyetimizi hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmak barada edýän aladalary işewür telekeçileri ýurdumyzda ýeňlendirilýän özgörtmeler maksatnamatyny durmuşa geçirmekde alyp barýan işleriniň barha öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Telekeçilik başlangyçlaryny ösdürmek barada döredilýän giň mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp zähmet çekýän telekeçiler ak bazarlarymyzda durly görnüşli azyk önümler bilen üpçün etmäge sallamly goşunt goşýarlar. Mara etrawynyň çaýyny ýerleşýän, täze ay harit nişanly et we et önümlerini öndürýän hususy kärhananyň ýokary hili azyk önümleri ila tarapyndan ul islew bilen satynanýar. Mehriban Arkadamyň hususy ulgamy ösdürmek barada kabul edýän kararlarynyň we çözgütlerinden ruhlanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan täze ay harit nişanly et we et önümlerini öndürýän kärhananyň işgärleriniň häzirki döwürde baş maksady daşar döwletlerden getirilýän önümleriň orny tutýan azyk önümlerini öndürmek we olardan möçürlerini artdyrmakdan ibaret bolup durýar.
Öd işlerini döwrüň talaplarına laýyk ýola goýýan bu hususy kärhananyň işçileri ýokary önürjilikli zähmet çekmek bilen Türkmenistan bitaraplyň mekan ýeriniň her bir gününi ýokary iş görkezjileri bilen jemleýärler. Häzirki wagtda bu kärhananyň ähli bölümleriniň tutuşlugyna adyk önümlerini gaýtadan işleýän kämil tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün edilmegi netijesinde bu ýerde 50 görnüşli gaýnadylan, qaqadylan, ýarym qaqadylan şoklat önümleriniň we beýleki et önümleriniň her günü 20-25 tonna golaý taýýarlanýar. Şoklat önümlerini taýýarlamakda zerur bolan et önümleri ilatdan we malarçylyk bilen meşgullanýan telekeçilerden ılalyşylan narxlar esasynda satyn alınýar. Halkymyzyň adyk önümlerine bolan ösen isteklerini nazar almak arkaly ýokary tehnologiýalaryň kömegi bilen öňürilýän bu adyk önümleri yerli dukanlarda we içerki bazarlarymyzda bereket bolçulugyny emile getirip toý saçaklary bezeýär. Kärhanada günnelik öňürilýän adyk önümleriniň hil derejesini üpçün etmäge aýratyn ünsürlýär. Hususy kärhananyň önümçilik binýadynyň giňemegi bilen bu ýerde öňürilýän adyk önümleriň görnüşleri we möçürleriň barha artýar. Öňdebarjy kärhanada şoklat önümleri bilen birlikde manty, börek, somsa ýaly ýarym taýýar hamir önümlerim köpçülikden öňürilýär. Sygyr etinden doňdurma görnüşli taýýarlanýan tagamlar öz bolşy aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Kärhananyň işçileri onun gowrak görnüşli bu adyk önümleriniň her günü 15 tonnadan gowragyny taýýarlap ilatymyza ýetirýär. Dünýä ülümlerine laýyk gelýän enjamlaryň kömegi arkaly öňürilýän doňdurma görnüşli bagtyarlyk döwrümizin adyk önümleri döwrewap haritlik görnüşi bolan 3 we 5 kilogramlyk ýörüte gaplary gaplanylýar. Ýeri gelende bu kärhananyň täze aý harit nişany öňürilýän et we et önümleriniň adyk howpsuzlygynyň ISO halkary guwanamasyna munasip bolanlygam aýratyn bellemek gerek. Ekologiýa taýdan arasy adyk önümleri hususiýetçileriň arasynda ýurt derejesine geçirilýän sergilerde de hil derejesi bilen aýratyn tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiziň yerli adyk önümleriniň öňürüşini artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge işeňi gatnaşýan bu hususy kärhananyň işçileri şu günler öňürilýän önümleriň has döwrewap hemem täze görnüşini öňürmek bilen garaşdyrlygymyzyň şanyny 29 ýyllyk bayramyny uly zähmet sowgatlaryna beslemek maksat edinýärler. Gahryman arkadaşymyzyň ýyl-ýurt bähwitli başlangyçlar bilen ýurdumyzy hususiýetçiliň we telekeçiliň ösdürmegine giň mümkinçilikler we amatly şertler döredilýär. Lewap welaýatynda halkyň dürli adyk önümlerine bolan islegini kanagatlandyrmakda munasip goşundyryma bolýan önümçilikleriň biri ýakyn dost hojalyk jemgyýetiniň gök we miwe önümlerini gaplaýjy hususy kärhanasyr. Häzirki wagtda bu ýerde garaşdyrlyk bayram münasibetli önümleriň uly tapgar taýýarlanýar. Bagtyarlyk döwrümizden beren tutumlaryna laýyklykda ýurdumyzyň Lewap welaýatyna gök bagçy önümleriniň we miweleň bol hasalyny ýetişdirmek bilen birlikde owa hojalyk önümlerini gaýtadan işlemeklige de aýratyn ünsürilýär. Bu urda esasen welaýatyň işçiň telekeçiler tarapyndan ýygydarly ýoly goýulan işler bellärildiler. Welaýatyň kerki etrabyna hereket edýän ýakyn dost hojalyk jemgyýetiniň gök we miwe önümlerini gaplaýjy hususy kärhanasy netijeli iş alyp barýan önümçiliklerin biridir. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili önümler ila tarapyndan uly islege eýe bolýar. Kärhana döwrüň ösen talabyna laýyklykda innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrlanýar. Bu ýerde ornaşdyrylan döwrewap enjamlar goýuk önümleri hemde dürli görnüşli meweleri ýokary hili gaýtadan işlemeklige mümkinçilik berýär. Bagtyarlyk döwrümizin ajaýyp mewesi bolan bu desgada häzirki wagtda ýaşlan 40 uly zähmet çekýär. Ma'lum bolşýaly häzirki güýüz pasly ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlarynda goýuk önümleň hemde meweleň dürli görnüşleriniň köpçülikleýin bişip ýetişýän döwri. Bu bolsa kärhanada işlen hasam netijeli we ýokary depgini alınıp barylmagyna mümkinçilik berýär. Netijede önümçiligiň iş depgini ýygydarly ýokarlanyrlýar. Gök we mewe önümlerini gaýtadan işlemekle gönükdirilen bu hususy desgada sagatda 1,5 tonna önüm gaplamaklyk mümkinçiligi bolup, onuň ýerlik kuwaty 1 million şertlik gap önüm öndürmeklige niýetlenendir. Bu hususy önümçilikde müreppäniň dürli şeýrel içilen şeýle hem duzly ýapma önümleriniň jemi 30-dan gowrak görnüşi gaplanýar. Belen tutumlary hem raýadynyň hususy önümçilikde öňürilýän önümler ýurdumyzyň wilaýatlaryna, paýtagtymyzdaky ak bazarlary, bereki söwda nokatlaryna ýygydarly uradylýar. Netijede bereket bolçulugy baý türkmen topragyna ýetişdirilýän ekologiýa taýdan arasy gök we mewe önümlerinden taýýarlanylýan ýokary hili önümler bereketli saçaklarymyzyň bezegine urilýar. Hususy önümçilikde şu günler şanyny garaşdyrlyk bayramyny atip etlem önümleň uly tapary taýýarlanylýar.
Bu desga önümçülük üçin zerur olan çiğ mallar saklamak üçin, soğuducular, tayyar önümler saklamak üçin ammarlar, şehrin beýleki kömekçi iş otoglary bilen dolu öpçün edilenler. Daşar ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan önümleri öndürmek maksady bilen işe ýerdilen bu hususy kerhanada geljekde önümlen görnüşlerini epetli arttırmak meýilleşdirilýär. Kerhanada häzirki wagtda önümçülük üçin zerur bolan gök we meýwe önümleri ilatdan satyn alynýar. Ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmegine münasip goşun toşýan bu hususy kerhanaň agdy bir işgärleri, hususiýetçiligi giň ýol açan, ýakyndan uly gollulary bergen gahrman arkadagymyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormat prezidentimiň telekeçiligi giň ermermek, ony döwrüp ösürmek bardy. Geljegi nazarlayan il ýurt bekfitli kararlary Ahal welatynyň telekeçileriniň geljekde dörejülükli we hasam netijeli işlemek bardy howetlerini täze badalgy berýär. Ahal welatynyň merkezi Änew şeherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Täşkil Husus Kerhanasy soňky ýyllarda öňürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ýyla arasynda giňden tanalýar. 1,5 hektara goly meýdana ýerleşýän dünýäniň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kerhanada ýylatyň köp hissegi bildirýän hojalyk önümlerinden çyýly tüpürgüçleriň 10 görnüşi, polietilen torgularyň bir näçe görnüşi öňürlýär. Hatta kerhanada çyýly tüpürgüçleriň bir gije günneden dowamyna ortaça 27-28 miň sanysy, polietilen torgularyň masa 1,5-2 miň tonasy taýýarlanýar. Çyýly tüpürgüçleri öňürmeklik üçin ýanwaş çeşmesiniň arasylanan suwundan peýdalanýar. Kerhanada öňürýän çyýly tüpürgüçler üçin ulanylýan ýakynly isferje serişdeler bolsa, olaryň geçkinli haritlara öwürülmegine mümkinçilik berýär. Polietilen torgularyň masa ýokary derejesinde bolmagy we önümleriň günnelik buyurmalary esasynda müşterileriniň gün saýyn artmagyna getirýär. Täşkil Husus Kerhanasyna öňürýän ýokary hilli önümler ýurdumyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde vilayatlarymyzda ýygydyl uradylýar. Kerhanada öňürýän ýokary hilli önümlere islegiň artmagy we önümleri öňürýän işi hünärmenleriň ihlaslarının hem zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýäniniň aýdyn şaýady bolýar. Elkwata kerhanada işi hünärmenleriň ondan gowragy zähmet çekip, işler çalşyk esasynda anyp barlýar. İşimdeki barha ilerleyen bu kerhanada geljekde de ila tarapından has köp istek bildirilýän önümleriň täze görnüşlerini öňürmeklik ýolagymyň göz önüne tutulýar. Yergeline belli mirzatlaryň ýene-de biri häzirki döwürde. Bu ýerde gigiyeniki, temizleyici, antibakterial serişdeleriň bir näçe görnüşleri öňürilip, ilat köpçüligine getirilýär we ul istekden peýdalanýar. Kerhananyň ruhlanetkem agdy bir işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ösürmek ugrun edýän taýsy tagallat üçin Mehriban Akadamyda alkyş tutulýan aýdýarlar. Şu günler Garaşdyrlyk bayramymyň şany 29 ýyllygyna başlanan ilmi amaly maslahatlara giň ermerliýär. Garaşdyrlyk ýyllaryny hormat prezidentimiň il ýurt bekfidine gönüktirilen özgörtmeler netijesinde ýakly uğurlarda gazanylan ösüşler maslahatlarda diňlenilen çykyşlaryň özüni dizdi. Geçirilen ilmi maslahatlarda çykyşlaryň uly toplumuna orun berildi. Ma'lum bolşaýaly 1991-nji ýylda Garaşdyrlygyny alan ýurdumyz özüniň saýda bilen we şöhratly pederlerimiziň watany, parahatçylygy, ilalaşygy hemde milletiň bütünligini goramak ýaly köp asyrlyk arzularynyň usalyny urulan ýoly bilen bagtyar geljegi anamly gadam urýar. Garaşdyrlyk ata-babalarymyzyň erkinlik, özbaşdaklyk baradaky arzularynyň ajaýyp dawralanmasydyr. Türkmen halkynyň bagtyar ertirine müň ýyllyklary uzaýan ak ýollar. Maslahatlarda diňlenilen çykyşlarda beýlenişi ýaly muqaddis Garaşdyrlyk halkymyza miýdemiz erkinligi, ruh hemde madda gymmatlyklary edip, ýurdumyz halkary ýeňişligini özbaşdak döwlet hökmüne ikrar edildi. Bu sene adamy iň ýokary gymmatly gazaplayan demokratik döwlet hökmünde dünýäde giňden tanylýan ýurdumyzyň durmuşyna täze ýamaşdy. Garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň demin içre awryny açyk götüren, Türkmen halkyny bagtyar bolýan durmuşda ýaşadýan milli liderimiziň alyp barýan pehim parasada ýugurulan içeri we daşary siýasaty maslahatlarda diňlenilen çykyşlaryň özüni düzdi. Gahrman arkadamyzyň öňden görjülükli maksatnamalary netijesinde Garaşdyrlyk ýyllaryna ýurdumyzda milli ykdysadyýetiň täze nüshasy döredildi diýip maslahatlary gatnaşçylar bellediler hemde döredilýän ähli şertler üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleri Sankt-Peterburg Döwlet Uniwersitetine geçirilen rus dili 2-nji daşary ýurt dili hökmüne atly halkary internet olimpiadasyna onlaýn internet ulgamy bilen gatnaşdy.
açdylar. Geçen ýyllaryň tejribesi biziň taleplerimizden üstünlükle çykyş etjekdigini görkezdi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýarşy institutyna geçirilen bäýatleşik ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talepleriniň arasynda häzirki zaman kompýuter tehnologiýalary dersi boýunça döwlet bäýatleşigine taýýarlygyň öz boluşly tapgyryny öwrüldi. Yol hereketinin howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy atly bir aýlygyň şäklerini dürli şäherler giňgerim däwlendirýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny yol hereketinin howpsuzlygynyň üpçün edilmegine gönükdirilýär. Bir aýlygyň şäklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alyp barmagyň düzgünleri, ýol hereketine gatnaşyjylaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmäge, hemem jemgyýetimizi ornaşdyrmaga gönükdirilen çäreler giňden ýaýwanlanyrlýar. İçeri işleri bilim, saglyk goraş we derman senagady ministrlikleriniň wekilleriniň taýýarlan mailnamasy boýunça geçirilen çäreler işçiň käseti bilen tapawutlanýar. Bir aýlygyň şäklerindäki dürli çäreler hem gyzyklydyr hemem özüne çekijidir. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy milli çäresi watanymyza insan hakynyň aladanyň, onuň ygtybarly goruglygynyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanlygynyň ýene bir aýdyň suwtnamasydyr. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň guramagyny Döwlet Mehmet Azady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny, Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutyny bir aýlyga bagışlanan çäreler üstünliklere beslenni. Jemgyýetimizi ýoly özüň alyp barmagyň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyny şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnamalaryň çäreler giňden ýaýwanlanyrlýar. Ahal welaýatynyň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň welaýat bölüminiň bir aýlyk münasibetli geçiren çäreleri ýokary işçilige beslenni. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratyny ýaşlaryň bu uğurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilenler. Kämilleşmek, tejribeleri arttırmak, eýdigderli geçirilen sport bäýatleşiklerini esasy wezipe öwrülýär. Bu ýagda ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Ýokary guramaçylyga beslenýän sport bäýatleşikleri usatlan kemaly gelýänini äşkar edýär. Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine nowatdaky ýaşlara bagdalgy berildi. Bu ýokary okuw mekdebiniň talipleriniň öz aralaryna bäýatleşikleri çekileşiklik häsiýeti bilen tapawutlanýar. Ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Oýunlar ökdüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berer. Duşlar talip turgunlaryň kämilleşmeklerine ýardym edýär. Çekileşikli oýunlar tejribe toplamak babatada ähmetliler. Usatlyk artyrmakda öz boşly mekdebi öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolýar. Her bir turgunyň okybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Talipleriň arasyndaky gyzykly duşuklar turgunlaryň ýokary taýýaryny görkezýär. Sport bäýatleşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bilýärliklidir. Çünkü bu ýagdaý milli ýaşlarda üstünligi üpçün eder. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasy boýunça ýaýwanlanyrlan ýaşlar turgunlar üçin geljekki ýeňişleriň bagdalgysyny görýär. Hormat adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 21 sentýabrda saat 20-den 22 sentýabrda saat 20-nji boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirazak günü ordan týydy sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 15-20 gradus, gündüzine 25-30 gradus, kenarki taraplaryna bolsa 21-26 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny azkem bulut hawa bolup günü ordan týydy sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny azkem bulut hawa bolup Demirazak günü ordan týydy sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirazak günü ordan týydy sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 10-15 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýl bolar.
Daşowd welaýatyny azkim bulut hawa bolup Demirag kilometrden 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 8-13 gradus. Gündüzüne bolsa 20-25 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azkim bulut hawa bolup gündüzden 9-11 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 13-15 gradus. Gündüzüne 26-28 gradus maýl bolar. Şeride ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 20-sine magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny arşulaýar. Ýedi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 15 göterim artma bilen baglanşyky, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýylyşlar. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň issenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda teşekküretdiňi, ählet üçin özüne bolsa halkyň bähbidi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ýerleşler.